Hemmesini. Hemme şular bar kaka. Galaňdakynam çykar men bilýän-ä. Nädip gördüň-aý? Al. Getir. Ey, duruň, näme pul ýygnaýaňyz? Kaka, bu öýe telewizor aljak bolýan, muny öýermeli-ä bu, multik görjek bolýan. Multik görjek ata. Bolýa-da, häzir öýe telewizor almaly, pul ýylyň dowamynda çöplän pulumyz şu. Aha. Ere, telewizor gerek ýa, ine, çükür alýaň, telewizor berýär. Wah. Nädip kaka, uý ata. Jan inim, şuny açýaň. Aha. Aha. Açýaň şeýdip. Aha, açýaň. Aha. Ene, açýaň. Aha, aha, aha. Açýaň. Aý, açaýsana, kaka. Aça. Tüýjetmesene. Evet. Çükür. Telewizor. Telewizor ata. Ata bana ver ata. Altyjan, puluň maňa beriň. Ana, tükeri alyň. Telewizor biziňki binde. Telewizor biziňki, gapagam seňki. Kapak beýik ata sag bol ata. Ata. Gowy görýän kaka. Gowy görýän ata. Ata. Walla. Bolýa ata. Telewizor O kaka ne? Salam Ata dedik mi? Telewizor utdun mu ata? Telewizor mu? Geçsene kaka. Utdun mu ata? Ben aýtdym size. 5 manat berýäň, telewizor alýaň. Indi muny muňa berermi? Multik gördüňmi? Multik gördüňmi? Aldım. Ata sag bol, ata sag bol. Ata, munam açaý-da mundan çykmaz buka. Bunu ýasan bizden çykdymy? Aý düzederdi öz agtyňda. Bolan ata. Kiçki özüň ýetdiň Özüm açayım. Telefon. Telefon ata. Telefon. Özüme. Seňki mi? Nesip etsin. Asla. Nesip etsin. Üstüne mi çıkar? Allah Owo. Kiňden goçar. Bolly. Telewizor utduk boldy. Geler. Tamam bol. Ata, kaka geler. Bolýar, bolýar. Ay, ata, ata. Şuna ýetişer.